Salam, hormatly watandaşlar. Bugünkü siz bilen etjek bolýan gysgaçyk söhbetdeşligim Türkmenistan we Merkezi Aziýada dören agyr ýagdaý bilen has takygy agyr gelen gyş bilen baglanşykly boljak. Şu günler ýaşul aýyň başyndan bäri Türkmenistanyny hem onuň töweregindäki döwletlerde esasan Kazakystan bilen Özbegistanyny şular ýaly gyş gaty agyr geldi. Garly ýyl, sowuk ýyl, aýazly, aňzakly ýyl bolan soň onsoň ýylat suw ýetmezçiliginden, gaz ýetmezçiliginden, gaz bolmasa-da öýlerde, jaýlarda ýyladyş sistemasy işlänä. Şoň üçin gaty uly ezir çekilýär. Türkmenistanyň öz içinden başlasak, bize gelip koşan bir topar maglumatlar var, habarlar var, jaňa diýýärler. Ana düýün kuşgudan bir gysgaçyk video klip uradypdyrlar. Ana tabiat galyň garyň aşagyna ýatyr ogu. Ýa şu Türkmenistanyň serhedi diýilýän ýerlerden mene müňlerçe, 10 müňlerçe keyik ana serhedi bögüp beýlek geçip dur iki tarafa da ogu. Serhede serediýän serhetçem ýok. Gorosam ýok. Diýmek, şol aýyza çydap bilmän, sowu gary çydap bilmän heýwan pahylarym şo gyrdan, gumdan bäri amlerýän ýakasyny tarap gaýdypdyrlar da şo sürüleri bilen. Men şey diýip şonu aňladym. Bizim Türkmenistanymyzyň taryhyna şular ýaly agyr gyş, türkmenler aýtmyşlar Qara gyş diýip ad berilýär. Ýetki köp bolýan gyşy qara gyş diýilýär. Şo qara gyş bizde 68-nji ýylyň 69-njy ýyly geçilen ýylda boldy. Ýani 1968-nji ýylyň dekabryny ta 69-njy ýylyň mart aýyna şeýle ine şu 3 aýlap gyş boldy bizde. Gaty agyr gyş. Meýdanlardaky garyň galyňlygy ýarym metrden 1 metre ýetdi. Baslygyp ýatan gar eremedi, sebäp 3 aýlap sowuk boldy, aýyz boldy. Ine şonu adam ölüm ýetmen boldy. O arada Sovet zamanyna aýdylanatdy da näme bolany, ýöne ol çoparlar, çoluklar çölle galanlar, ýa ýolda maşynly gidip barýaka buýup ölerler bar. Bilýänmiz aýtýar, şol töwerekde ýaşaýan adamlar, dogan garyndaşy ýa aýdy şular ýaly ýerüstünden agazdan aza geçip gelen habarlara göre. Emma mal Türkmenistanyň ýanky uly şahly gara mallary, kiçik mallar ýanky goýunlar şu üýşüp ýatan ýerine turman şu taýda gatap galylygy şuňyny. Ýanky düýele dik duran ýerine domup dur, ýok çöken ýerine düýe çöküp ölýär. Otyr çöküp bar itekleýän wali ýykylyp ýaty. Ine eşekle dik duran ýerine şo bir-birini kellesini sokup şo duran ýerine kuruk bolupdy 4-5 tane eşek hemmesem öli. Ine şular ýaly agyr qara gyşy biz başdan geçirdik 68-nji we 69-njy ýylda. Şonu Türkmenistanyň ýanky mal garasy 4-den 3 bölegi öldü diýip aýtdylar da. On radioda, telewizionyada däli şol kolhoz başlyklar bardy, ýa raýon başlyklar şolar öz aralarına gurrun eden şoförler eşdiýe beýlekli şonun halka ýeten gurrunlara esaslanyp aýdylýan gurrun. Gaty agyr geldi şo ýylyň gyşy. Ine şu mahal aýdýarlar bolup men gowny bolmasa şol gyş gaýtylanyň ýaly şumar Türkmenistan. Sebäp şu täze ýylyň öňü syrasyna başlanan gyş gar ýagdy, sowuk geldi, eränak häzirim dur. Ondan düýün şol goşgudaky garyň galyňlygyny gördüm. Soň Kazakystanyň sowugynyň nämedigini bilýär. Inni ýurdumyzyň içinde gar aýdylyşyna görä dünýäde 4-nji orunda duran Türkmenistan goruwynçy. Ine ýurdun içindäki 2 milyona ýetmeýän ýylaty gaz bilen öpçünetip bilenä. Onuň edi bilmeýäniň esasy sebäbi şol 90-njy ýylyň başynda gurulan gaz turbalar bar. Olar hem sandan çykdy, hem olar tehnik talaplara göre gurulanatdy. Sebäp gaz turbalar
şol yerin aşağından geçirilmeli. O her öýede şol barın yerinin aşağından çıkıp jaýyň içine geçmeli. Bizde bolsa ga turbany, ulu turbany obaň içine beýle geçirdiler. Ondan soňra bir turbany alyp şol her hojalygyň kapysyny, işigini, haýatyny şol galdyryp ýokardan o ýanky hawadan 3-4 metr beýiklikde şo turbalar ne ga turba boldy. Birinciden ol teknik taýdan näsarlyk, ikinciden ol hawa şertlerini götürmeýär Türkmenistanyň gazy. Ýa-ni bir kurlukda saparagy kemine bilen eden çykyşy barda, şo gazy barady, şonu aýdyp berdim. O kemine şo gaz doňya soğuk başlarına diýip. Ol hakykatdan hem şeýle. Sebäp Türkmen gazy meselem Arap gazy bilen deňeşdirende biziň gazymyz hapy. Arasy gazy. Gazyň gapdaly bilen suwukluk hem geldi. Şol suwukluk soň çala hawa üýtgese ol eýýän bir hili ýagjymak görnüşini öwrülýärdi, şemýalyk bolup, ýumşak şemýaly bolup, şo turbanyň içinde doňup başlaýar. Onuň doňundan soňam o turbanyň içinden gaz geçer. Soňam biraz hawa ýumşaýar bor, ýanky turbanyň içindäki şol ýanky şeme, ýumşak şeme öwrülen gaz erap başlaýardy, onuň gaz ýörap başlaýar. Indi şu ýagda şu kun emele gelip durdy. Hawa minus grady. Plusda da doňup bilýärdi. Emma minus grady doňjy görnüp duranda. Ondan jaýlary ýa hojalyklary şoň üçin gaz barana. Indi şu taýdyna bir tragediýa bilen baglanşykly şu gaz meselesini bir meseleni pikir ýetirmekçi bolýar. Bilýänsiňiz özüňiz ýaşap gaýtdyňyz. O ýurdun içinde yılına şo gyş aýlaryny ene öýler odalýandyr. Ya hojalyk bilen gaz tutdy, gaz tutup ya ýanyp öçüp şu şeýdip bini ölüpdir diýär bir maşgaly ählisi ya çağalary enesi atasy iştem görüp şeýle goýup gitdiler. Nämeden bolýar şol? Esasan şol turbanyň doňmagyndan alyp gelinýän bolýan netije şol. Turba doňya azıcık gaz geçip dur. O şon öýdäkiler ýakýar ýylyn hiç onun biraz gızgınmar dip ýatýarlar. Ya turbada gaz soň doňya ymykly. Soň daňa gola ya hawa maýla urany ýene açylýar. Şu turba ýapylanyny doňuny gaz kesilýärdi. Gaz plitesi de açyk dur. Diýmek gaz akana. Ähemma turba açylany gaz akyp başlaýar. Öýüň içindäki ýatarlar tutýar gaz bilen olary meni amanadan tapşyrýar. Ya ýoksa ýuwaşjyk pesa ýanyp duran turbadaky gaz, soň gaz köpelenini pazarlap partladyp ömmelýär. Gara her türlü mümkinçiligi we turban özi ýarlýar. Şoň üçin Türkmenistanyň her ýyl gör bak näçe adam şu gaz näsazlygy derally, şu tehnik sebäplere görä şonuň berja edilmeýänligi sebäpli wepat bolýar. Ululu maşgallaryň öne ýogalanyny ýyllar boýy bize aýdyp oturýarlar. Şoň üçin haýyş edýän sizden Türkmenistana dogan garnaşlaryny öýdäkilerinde jaň edende aýdyn. Şu gaz meselede gaty terasaply bolsalar, ya şol gaz ýakyp oturýar, geýje ýanyna bir otursun ya gezekleşip terasseler şo turba. Ýoksa ýatarlaryny öçürseler de soň ertirden turany täzeden ýakmakçy bolsalar. Ýöne gaz turbany komporkan açyk goýup ýatmak, ol azyl bilen oýun etmek bilen desseňdir. Ýurtda şonu size aýdaýyn edim. Bir Türkmenistanyň içindäki mesele gaz bilen baglanşykly. Biz odalaydyk gelýär. Türkmenistanyň hökümeti ýok. Türkmenistanyň ýanky yerli häkimedem ýok. Hiç kim halkyň aladasy bilen ýaşanak her emeliýeten öz jüýsiniň öz baýlygynyň aladasy bilen. Bol halk bilen hiç kimiň işi ýok. Şonuň üçin bolup duran ýagdaýlar şu. Indi goňşy döwletlere geçýär. Kazakstanyň akan şular ýaly bir azy habar gelenok ýöne Özbegistanyň hana dün öňün ýurdun içi bilenem, ýurdun daşy bilenem öwürleşdim, o daşy bilen ýanym şol ýurdun daşyny ýaşap berer Özbegistanly ýerde urdan mertany ýollaşlym.
ýagdaýy düşünüp aýdyp berdiler. Şu ýurdun içindäki ýagdaýyny tasdikladiler. Özbegistanam edil şu Türkmenistanyň halky ýaly gady etmezçiliginden olarda gady ýok. Bar özleriniň gady ýöne ýetenak. Ýetäýse-de şol paýtagtyny şoň töweregiň näkileri ýetdi, emma garak şetlerdäki welaýatlary ýa-ni etraplary Türkmenistan bilen herhetdeş oturan etraplarda da gady ýok. Şoň üçin ýanky Özbegistanyň prezidenti öz dogany bir-birini dogany atlandyrýarlar da Gurban ula ýol tutup durşular ýaly bize gaz kömegini etsen dip. Olam o bahasyny bahalaşýarlar gazyň aktyryp başlaýar. Aktyryny bir näçe gün geçmäkäde Orsiýet jaň edip Gurban ula Özbegistanyň gaz aktyrmagy besetmegini talap edýär. Inni 14-nji ýanwardan bäri Türkmen gazy Özbegistana aktyrlanak. Näme üçin? Techniki sebeplere görä diýdi. Ine tapýan bahanasy. Ine hereden ştaýda lokan maral sorag ýa-da çykýar. Mundan 2 aý bozal bular Merdiýew bilen Gurban ula ikisi gujoklaşyp doganım beýrek. Ol muň döşüne orden nakdy, oňa sowga detdi. Garaz ine garynja gatnagy bar bilen beýrek bilen. Inni ol doganım diýil ýani Özbegistanyň jaň edip haýyş edýän milletim buýup bar ýa üşa waty kömek et maňa gaz urat men pulyny töleýin. Ya gürleşýärler näçe tölemek. Bilen bolýady. Ýöne Putin kakasy barda. Oňa Putin'e bolsa Özbegistanyň soňky ýyllarda Merziýew gelen bäri azda kany üýtgeşiklikler bar. Demokratiýa ýok. Başlam watandaşlar. Ýöne azda kany üýtgeşiklikler bar. Halka ursat berildi. Nädip gazanýan bolsaňyz, nädip öz güzeranyňyzy dolandyrýan bolsaňyz, hana baryň edin diýilen ýaly ursat berildi. Türkmenistanda şol ýok. Öňünden bir ýyşmal aýaga alyp başlady, ýamon gapysyny pajanyrymdyr, polisiýamdyr, prokurorymdyr, Mehmededir, sudiýadyr. Hemmesi bilen alguly. Ben ondan aýaga nädip galdyn, hemmejini para bermeli. Emma Özbegistanyň aýtdylar, ana ursat dedi. Ondan Özbegistanyň ýylaty pesenden 2 köpelli Sowet Soýuzy ýykylaly. Ozaça 17 milyon ýylaty bar bolsa, şumal 34 milyon ýylaty bar diýip aýdýarlar Özbegistan. Ondan bir döwür ýetýän gaz millet köpelse, millet sany köpelse ýetmeje görnüp durdy, bir ýerden satyn almaly. Olam şonu Gurban ulu bilen şertname baglaşy. Putin'e maňa razylyk berenak. Näme üçin? Sebäp Merdiýew käbir ýerde Orsiýada garşylyklaýyn diýip gön etmese-de, şolum alyp barýan siýasatyna garşylyklaýyn ýurdun içine siýasat alyp barýar. Öz halkyna biraz erkinlik berdi. Demokratiýa ýöne erkinlik berdi. Sebäp onu etmese 34 milyon oň ýakasyndan ýapyşyp. Ine şondan Putin isleýänlerde Merdiýewiň häkimet başyna oturmagyny, sebäp oň her bir agdyndan çykan sözi kanuny kabul edenler. Kazakstanyň şoň ýaly. Kyrgyzstanyň şoň ýaly. Türkmenistan diňe şoň öňüne ýazylyp ýatan Täjikistan bilen ikisi. Soňky bir çykyşyny Täjikistanyň hana ökülüp başlaryny dile getirdi. Ýa-da şonça 30 ýyllap olam Kremliň öňünde diýde çöküp oturanady. Ine Gurban ulyň ine ýüzüşi. O taýda özbek halky buýy waty sowukda aýazda sen şolara gaz bersen puluna berýän mugd berene. Hana onda sen garaşsyzlygyň, hani senin beýtarap döwletligiň, hani senin goňşulugyň, hani sen oňa doganyň diýip ýüzlenýärdi. Hani sizin turan gurjak bolşuňyz, hene? Soralyň hemmejigini ene Gurban ulyň berýän jogaby. Ýöne bärde asyrlar boýy diýip onuň görlän bolýarda näkas ýa-da parlamentiň öňünde Gurban uly ay bizini Hytaý bilen asyrlar boýy gatnaşygymyz bar diýip. Ýok, sen Hytaý bilen Türkmen hiç açan asyrlar boýy gatnaşygy ýok. Asyrlar boýy gatnaşygy bar bolsa Türkmeniň ine Özbegistanyň, Kazakstanyň
gatnaşyk bar döwlet sura oturan döwletler. Yani sen şol Putin'in dikmesi bolanlygy üçin Özbek dogallamada şol men olar dogallam diýip atlandyrýar. Sebäp biz o halk bilen o gyýy berip ogul öýren adamlar iki tarapdan halk. Täşe SSR qilýançada biziň aramyzda şerh edem ýokdy, hiç adam ýokdy. İslan adam Özbekistana gider, islan adam Türkmenistana gelir. Inni şu zatlaryň hemmesini bir gara çekdiler. İki milletin arasynda sim çekdiler o. Şerh etmişim. Olam näme üçin? Diňe şu şahsy ambisiýalaryny kanagatlandyrmak üçin diktatorlaryň gurunýanmaý. Inne bu Özbek halkyny gady etmezçiliginden ejir çekýär. Türkmen halky gadyň üstünde oturan millet ýakmaga gaz tapana. Bolýa sen ol gaz emme turbolaň doňdan bolsa sen balolary gapyp her hojalyklara ertip ber. Ol şu halkyň baýlygy ol gaz sen ataň miras alan baýlygy däl. Şol halkyň baýlygy. Näme üçin türkmen halky buýup oturmaly? Şol ýaly aýazy. Bilen tak bilemzak bir tragediýaň nämenin gutorjagyny we haçan gutorjagyny. Şonuň üçin ýene bir gezek ýurtdaşlar sizden etçe haýşym şol öýdäkileri ýygyňyzda galalarjan edinde duýdurmuşum meselelerini howplu dagyny şu ýerde goňşy kömek etmeligini birek gortgy bermeligini kändirine garry gortular ýeke galan ýa ýetim saklap oturan maşgallar şolary barlylar mümkinçiligi bar adamlar eliňizi goluňyzy uzatyn. Şu agyrgysy bilelikde geçirmeseňiz ýekelikde onu gaty paçygaly ýagdaýlaryň üstünden barmagyňyz gaty mümkin bolup durdy. Görnüp duran zatlar. Onu tamam eger mümkin bolsa şu gaz meselesi boýunça, gyş meselesi boýunça, gar meselesi boýunça bir milletin halkyň görýän şu gün agyr güni ýagdaý ya çekýän jebri barady. Düşürüň videolar uğradyň. Nira uğrasyň? Men bize uğradyň ýaman uğradyň diýip aýdym. Uğradyň. Goý daşarky dünýä görsün, goý milletler bilsin. Şonu dünýä jemgyýeti reaksiýa görkezip başlar Türkmenistanyň bolýan zatlar. Siz o taýda ejir çekip ýatsaňyz, dünýä bir habar sizin ejir çekip oturanyňyzdan watandaşlar. İçine akranım ýagdaý, daşyna kılınım ýagdaý, dünýä aşgar bolan ýagdaýyny we şol hak hukuklar bardy hereket edip başlananyny onu diýmek daşary dünýäde şoňa öz palajitel reaksiýa bermeli. O bolmasa hiç kim Türkmeniň etmeli işin gelip etip bermemen şonu aýdýan. Şu lükşewer gyfa çaýsam, mene şu ýurduň içindäki ýagdaý şeýle, Özbekistanyň ýagdaý şeýle, şol Özbek dogallamada dene dogalym diýip beren haýynyň iki ýyldy siýasatynyň şu ýagdaý subut edip beripdi. Muň hojaýynyň Putin'in ýene bir gezekini sizin gözüňiň ardyna subut edip berip oturýar. Bolýan watandaşlar şu lükşe sawatdan hem maňyň öňünde